Topuk proyektiniň owgan bölüginiň gurulşygyna badylygy berildi. 23 fevral günü regional liderleriň gatnaşmagyna Türkmenistanyň Mary vilayatynyň Serhedabad şäherini umumy bahasy dürli metbugy terişlerini 8-10 milliard dollara barabardygy habar berilýän Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjisiniň owgan bölüginiň gurulşygyna badylygy berildi. Regional ösüş maksatnamalaryny goşşokdygy aýdylýan bu taslamanyň Owganystanyň çäginden çekiljek bölüginiň gurulşygyny ak pata vermek dawratyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow, Owganystanyň prezidenti Ashraf Ghani, Pakistanyň premier ministri Shahid Hakan Abbasi, Hindistanyň daşary işleri boýunça döwlet ministri Mübaşir Javed Akber gatnaşdy. Agdalyan halkara gaz geçirjisi arkaly energiýa çeşmelerine baý Türkmenistan, Owganystanyň üstü bilen öz gazyny Pakistana we Hindistana eksport eder. Türkmenistan TV gaz gorlarynyň göwrümi boýunça dünýäde 4-nji orny eýleýär. Ýöne Türkmenistanyň iri energiýa hyzmatdaşlaryndan biri bolan Orfet 2016-njy ýylda bu ýurtdan gaz importyny beteden soň şeýledi. Iran bilen Türkmenistanyň arasynda gaz bilen bagly sowda gatnaşyklaryna 2017-nji ýylyň ilkinji günlerinde çigin düşen soň türkmenler öz gazyny eksport etmekde esasan Hytaýa garaşlyk aldy. Türkmenistan Pekine ýylda 35 milyard kub metr gaz eksport edýär. Resmi metbuatyň habarlaryna da Topuk proyektiniň ýurdun halkara energiýa sowda ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak boýunça alyp barýan tagallalaryň çägini durmuşa geçirilýänligi aýdylýar. Dünýäniň iň uly ikinji gaz ýatagy bolan galkynyş käninden Pakistanyň demirgazy Hindistan bilen ara çekleşýän Fazilka şäherine çenli uzuýlugy 1840 kilometr boljak bu taslamanyň kömegi bilen ýylda 33 milyard kub metr gazyň aktyrylmagyna garaşlýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Aziýanyň ösüş bankynyň goldamagyna Topuk proyektiniň durmuşa geçirilmegine Türkmenistan 90-njy ýyllardan bäri isleg bildirip gelýärdi. Ýöne Owganystanyň ýagdaýlar sebäpli bu taslama şu wagt içinde ýyda testirilip gelinni. Muňa garamazdan käbir bilermenler bu taslamanyň howpsuzlyk jähden saldamlylygyna ikirjiňli çemeleşýärler. Mysal üçin Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'in pikirine görä, Owganystanyň howpsuzlyk ýagdaýynyň yaramazlaşmagy taslamanyň gurulşygyna oňoýsuz täsir eder. There's always been doubts about how easy it's going to be or even if it's possible to build TAPI through Afghanistan. Topukun Owganystanyň üstünden çekilmeginiň näme derejede aňsat boljagy ýa-da umuman bu taslamanyň amala aşyp aşmajagy barada mudamada şüpheler bardy. 10 ýyl mundan ozal belki bolor diýeni soňky 3 ýylyň dowamyny ol ýerde howpsuzlyk ýagdaýlary hasda yaramazlaşdy. 23 fevralda Taliban Topuk boýunça hyzmatdaşlyk etjekdigini wada berip beýanat ýaýratdy we bu taslamanyň Owganystanyň ykdysady infrastrukturasyny dikeltmekde ähmiýetlidigini belledi. Ýöne ekspertiň pikirine görä, ol ýerde howpsuzlygy diňe Taliban wehim salmaýar, eýsem başga da dürli ekstremist toporlar barada gurrun edýär. Şol sebäpden eýsem bu gaz geçirjiniň Türkmen serhedinden tä Pakistanyň ara çägine çenli 774 kilometrlik owgan territoriýasyndan çekilmegi boýunça bir topor soraglar bar diýip Merkezi Aziýa boýunça ekspert belledi. All the 744 kilometers from the Turkmen border to the Pakistani border through northern, western and southern Afghanistan. Adatlyk radiosynyň Owganystanyň ýagdaýlary ýakyndan ýerleýän Kabuldaky habarçysy Şaýmerdan Gulmurady hem howpsuzlygy ünitjekýär. Umuman Awganistan barada aýdylanda Awganistan tutuş Awganistan boýunça howpsuzlyk şertleri soňky günlerde hasam yaramazlaşdy. Gün orta gün masar Awganistanda howpsuzlyk şertleri o diýenýaly gadaly däl. Topuk transmilli gaz taslamasynyň Türkmenistan bölüginiň gurulşygyna 2015-nji ýylyň dekabr aýynda proyektde gatnaşýan 4 ýurdun ýokary derejeli resmiýetleriniň gatnaşmagyna uly dawara bilen badylygy berilipdir. Durmuşa geçirilýän proyekt bilen bagly bilermenleriň öňe sürýän howpsuzlyk we maliýe kynçylyklaryň fonuny taslamanyň gurulşygynyň üstünlikli tamamlanmagy bilen 2020-nji ýyla çenli degişli ýurtlary türkmen gazynyň aktyrylmagy gödeňinde tutulýar.